Salam dostlar, dogan garyndaşlar. Dünýäň haýsy künjeginde ýaşaýan bolsaňyz hemmäňize ýalkymly salam. 2020-nji ýylyň öňünde bu gün bolsa aýyň 29-y, oktýabr aýyň bir gitmäkäm Türkmenistan ata watanyma, ilime, günüme dogan garyndaşlaryma şu wideo düşüreýin diýdim. Baramda görkezer ýaly. Hem-de dostlamy, janajan dostlamy, tanyş bilişlemi Facebookda, YouTube'da bir film goýup sizi tanyş eder ýaly. Iň gözel ýer şu taýda. Mümkin sesini eşidýän bolsaňyzam eşidýändirsiňiz. Derýaň sesini. Iň arassa hawa. Men adamlaryň oturyp dynç alyp durşuna, oturyşynam görkezeýin sizlere. Ine derýaň gapdalyndan görýäňmi? Arassa hawa. Men bolsam öo ýokardan alyp otyryn şuny. Sesini hem eşidýändirsiňiz. Ine ulaldybam görkezeýin size. Has uly. Bärik geleňde bir ýadawlygyň çykyp bir işdäň açylyp bir özüň bir başga bir ýagdaýa gelýäň. Gaýgy-gamlary, hasratlary ýadyndan çykaryp. Ine. Bu gezek bir aýdym goýaýyn diýmedim. Ýogsa aýdymlaram bar goýmak üçin. Ýöne özüm gürläýin diýdim. Ştaýlar bilen tanyş eder ýaly. Diýseň amatly hawa. Hawasam gowy şu gün. Bu gün gün çykansoň aý bir aýlanaýyn diýdim. Ştaýlar bilen hem Gumdagdaky dogan garyndaşlarymy hem-de Jebeldäki, Mertdagdaky ondan bäri gaýtsak ondan Gyzylarbut, ondan Garrygala, Garrygaladan bäri indi gaýtsak Bäherden, Mürçe, Aşgabat, ondan soň bäräk gaýtsak indi Baýramaly tarapa, ondan soň Mary, Marydan beýläk aňryk Türkmenabat, Çärjew, ondan aňryk Daşoguz, Daşoguzyň ondan soň Oktýabr, bagyşlaň Köneürgenç, ondan soň Oktýabr raýonyna baryp, hemme şu dogan-garyndaşlary Şuna baramda oturyp her her öýe baramda bir on-on bäş adam bir oturyp dogan-garyndaşlardan zatlardan üýşüp oturýas. Sebäbi görmedigimize ençeme ýyl boldy birek-biregi. Hem kursdaşlar hem gruppadaşlar. Özüm şeý diýip bir tanyş edeýin diýdim. Öňä biz şu Kanada ýa Amerika diýensoň görüp bilmeýärdik, eşidýärdik adyny. Indi görýäňiz, şu görýäňiz şuňa Jazire diýilýär, bir men derýaň orta arasynda ýerleşen zat. Bir tüýsli agzamagam bolmak gelşiksiz ýöne biziň türkmen sähramyza geçen ýyl bir sil geldi. Şonuň ýaly sil gelip duran ýaly. Ine, ine görýäňiz, prohodlaram görkezeýin sizlere. Häzir indi onuň sizony gutaryp barýar ýawaş-ýawaşdan. Bizde-de bir motor bar. Men häzir mine gelemde indi tomusda minämezem suw motory. Olardan. Ine görýäňizmi? Owadan ýerleri görmäne göz gerek diýilýär. Biziň Türkmenistan ata watanymyzam kemçiligi ýok. Haýsy şäherine barsaň, haýsy bir welaýatyna hemme kurort ýer. Arçman kurordy diýjekmi sen, Mollagara kurordy aýtjakmy, Baýramalyň kurordyny aýtjakmy? O başga kurortlar ýer. Hudaýa şükür, ata watanymyz ilimiz günümiz, dogan-garyndaşlarymyz parahatçylykda ýaşap ýörler, asuda ýaşap ýörler. Arkaýyn girip, arkaýyn çykyp, öz dillerinde gürleşip, hezillik. Baraňda bir göwnüň açylyp gaýtýar. Öz iliň, öz günüň-de, ol ýerde bolsa Biziň atalarymyz ýatyr, babalarymyz ýatyr, birentek jan berip, jan alan ýaşulularymyz ýatyr, ýazyjylarymyz ýatyr, alymlarymyz ýatyr, şonuň ýaly. Öz Watan, öz iliň, öz günüň-de. Towşana dogduk depe diýilýär. Biziň atamyz, kakamyz, babalarymyz şu ata Türkmenistan ata Watanymyzda dünýä gelen bolsa, ýaşan bolsa, Bizem şulary mydam küýsäp gelip öň Türkmen sähradakak Aşgabat radiosyny diňläýdik. Indi görýäň, baglar görüň. Näçe reňkdedir. Owadan owadan. Hasam owadan ýerleri bar. Geçen gezek men gawy düşürip bilmedim. Owadan ýere gidende. Ýene bir gezek aýlaýyn. Size täzeden görer ýaly. Indi esasy men gawy türkmen aýdymlary goýup şuny ýaly edip iliň göwnüni hoş etýän. Hoşlaýan ýutubymda bolup. Bir medeni dynç hökman gerek. Hemme zat syýasat däl, syýasadam hemme zat däl. Şonuň üçin iň gowusy öz döwletimizi, öz ilimizi, öz dogan-garyndaşlarymyzy haçan-da bolsa hormat goýsak, şonda utarys. Birek-birege hormat goýsak, şonda utarys. Aý, bilimsiräp, ilimsiräp, bir bolgusyz zatlaň oýnagy bolup ýöreňden. Elbetde meň öz düşünjem şeýle. O sistem diýen zat bir hiç bir ýurtda düzüw däl. Düzeldibem bolmaýar. Düzeltjek bolsa, indi şo düzeltjek adam aradan aýyrýarlar. Eger düzeltjek bolsalar şu wagt şeýle 21-nji asyrda biz beýdip ýaşap ýörmezdik. Ilimizden günümizden aýra düşüp ýörmezdik. Hawa. Indi evet dedim. Belki göwnüňize ýarasyn. Göreýin näçe minut bolupdyr. Ha, gün düşýär gözüme görüp bolmaýar. Aýby ýok. Hemmäňize ýetip gelen täze ýyl gutlaýan. Janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun. Isleg arzuwlaryňyza ýetiň. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Ogla erjek öýerjegiňiz bardyr, armiýa iberjegiňiz bardyr, gullukdan geljegiňiz bardyr, okuwa iberjekleriňiz bardyr. Her kim adam bir arzuwda ýaşaýar, ýagşy niýet ýarym döwlet diýýär. Sizem ýagşy niýetli bolsaňyz, dogry pikirde bolsaňyz, şonda Hudaý Tagalaň özi hemme zady adama ýetirýänmiş. Hiç haçan naşükür bolmaly däldir. Ýöne gezelenje diýip ýörler bunlar. Onda men häzir wagtyňyzy almaýyn, ştaýlarda hem-de surat alaýyn, hem wideo düşüreýin. Ýene tanşydyr. Häzirçe sag boluň, saglykda görşeýli. Belki göwnüňizden tursun diýen şu wideo film. Elbetde meň wideo filmde YouTube-lamda öz bilşiňiz ýaly hiç hili reklama ýokdur. Ýa-da başga halan zat, halan wagtyň halan görübermelidir. Aýtjak bolýan zadym propaganda zat o zatlar ýok. Sebäbi men YouTube-ymdan hiç zat alamak. Adamlaryň öz erkine goýýan degme ulansynlar. Nesibäm çekse Türkmenistan ata watanymyza barsam gowy wideolary düşürer. Siziň özüňize peýdaly türkmen ilimize türkmen ilimizi dogan garyndaşlarymyzy daşary ýurtdaky türkmenlerimize tanyşdyrar ýaly. Biz esasy meň öz şahsy pikirim türkmeniň medeniýetini öňe sürmek, medeniýetini tanytmak, türkmen halkyny tanytmak. Diňe biz neftimiz, gazymyz, baýlyklarymyz bilen däl-de, biziň esasy baýlyklarymyzam uly alymlarymyz bar, ýazyjylarymyz bar. Hawa, döwlet ýolbaşçylarymyz bar. Hasam parahatçylyga üns berýärler. Bu has gowy zat. Häzirçe bolýa, sag boluň. Hoş, görüşýän siz bilen.